Türkmenistan prezidentining buyrugyna laýyklykda Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyna alyp berilen iki tarapyň hyzmatdaşlyk meselelerini aralyk maslahatlaşma goýunçy gepleşikleri, ykdysady hyzmatdaşlyk goýunçy hökümetleri türkmen rus toparynyň ýol başlarynyň we iki ýurduň daşary işler ministrliklerini arasyndaky syýasy geňeşmeleri geçirmek, şeýlede garaşdy döwletiň arkalaşyklarynyň daşary işler ministrliklerini geňeşmeleriniň nowatda ýa-da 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 ýa wekilleri bilen xizmetdeşlik barada resmi namlara gol çekmek maqsady bilen Türkmenistanyň degişli wekiletiniň agdalary 2021-nji ýylyň 30-njy marty 2-nji apreli aralygynda Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherinde gulluk iňsaparyna bolar. Turkmasanın prezidenti buyru qol çekdi. Retmina malayıqlıqda Ministrlar Kabinetinin başlığının ornasarı Daşarı İşleri Ministri Meredova biologik qovpsuzluğu öpçün etmek meseleleri boyunca Turkmasanın hükümeti bilen Russiya Federatsiyasının hükümetinin arasında öz ara düşüşmek haqqına qı ektnama nji 1945-nji beýik watançylyk urşunyň başlanmagynyň 80 ýyllygyna bagyşlanan garaşdy döwletleriň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleriň halklaryna we dünýä jemgyýetçiligine